الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الجنة تحت ظلال السيوف وصدق رسوله النبي الكريم الأمين Aziz قدرلي hurmatly muhlis mutedayyin musulman biraderler we uzagu ýakyn darasanlaryň tawassuty bilen eşitgüçi tamamy muhlis musulman biraderler bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sireti Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhunyň 75-lenji dersi 75-lenji bahşy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Gazwe-i Ajnadin Şam diýen memleketiň Ajnadin diýen mantykasynda ketdeken bolan uruşyň idamasy barasynda. Kablan eşitdiňiz ki, Hazreti Zarrar ibn Azur radiyallahu taala anhu meýdana mukabyla çykdy. We bularyň mukabylasyna her kança daýaw neperler mukabyla etdi, amma bularyň özi eşitdiňiz ki, takryban 30 neperini duşmanlardan, kafirlerden katl edip, meýdany karizara çykyp, we bularynyň özi Hal min mubarizin diýip özüne mukabyl we mubarize etgüçi diledi. Wagty ki Hazreti Zarrar ibn Azur radıyallahu ta'ala anhuny leşgeri kuffaryň sypahsalary wurdan gördi we munuň awazyny eşitdi ki bul aýtýardy ki men şul wurdanyň ogluny katl eden şahsyýet men özüni her kança marifi etdi. Bil ahyra Wardanyň özi aýtdy ki her kim şunuň mukabylasyna çykyp şuny katl etse we munuň kellesini maňa alyp gelip berse men näme ki haýyş etse şony oňa ata etjek berjek diýdi. Hilal ibn Murra radıyallahu ta'ala anhu özi aýtýarlar ki, men şo pillasynda leşgeriň sag tarapynda safda durdum diýýär. We meniň çep tarapymda Busranyň walisi musulman bolupdy, kablan eşitdiňiz wakyasyny Rumas bardy diýýär. Rumasyň özi aýtdy diýýär, Men şol Zarrar ibn Azuryň mukabylasyna çykan adamy adyna-ha bilem ýok, amma özi Tybriýe diýen welaýatyň walysy bolýa, köp bir daýaw şahsyýet diýip beýan etdi diýýär. Hulasa, Wurdanyga gelip, şol waliýi Tybriýe, Tybriýanyň walysy aýtdy ki, men seniň intikamyňy Şul neferden alyp berjek, musulmanlaryň şul leşgerinden. We soň aýtdy ki, eger sen maňa meniň intikamymy alyp berseň, sen näme ki haýyş etseň, men hem seniň haýyşyňy purra etjek diýdi. Soň bol Tebriýanyň walisi öz daýaw atyna münüp, özüni musallah edip, Hazreti Zarrar ibn Azur radıyallahu ta'ala mukabylasyna munuň özi geldi we geliş bada hamle etdi. Bir sagatdan gowrak bul iki dilawaryň özi, iki pahlawanyň özi mukabyl etdiler. Iki tarapyň özi hem görüp durdy bularyň mukabylasyny we bularyň musabykasyny. Bilahyra bir sagat gowrak mukabyl edenden soň Hazreti Zarrar ibn Azur radıyallahu taala anhu her kança kuwwat bilen, jürat bilen, gaýrat we şahamat bilen Allah subhanahu we taalanyň ady bilen Allahu ekber diýip, naýzalaryny nişan alyp şu rakam urdy ki Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu anhuň naýzasy Waliýe Tibriýanyň demir käläsini deşip, aýnym kalbynyň üstünden degip, naýzanyň özi ýeňse tarabyndan çykdy. Allahu Ekber diýiň bawazy belent. We onuň özi ýere ýykyldy. Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu taala anhu bar-bar Allahu Ekber diýdiler we naýzalaryny munuň synasyndan sogrup aldy we bul şo ýerde ýykylyp, halak bolup, jähenneme resit boldy. Wagty ki Wurdanyň özi gördi ki bul pahlawany hem bul musulmanlaryň bul şahsawaryna mukabalasyna tap getirip bilmedi, mukabala edip bilmedi. Wurdan aýtdy ki, Bul adam mukabalasyna ta wagty ki özüm çykamasam, meniň pahlawanlarymdan hiç kim munuň mukabalasyna çykyp meniň intikamymy alyp bilmeýär diýdi. Eger şuny destgir edip meniň alyma getirse hem, meniň gözüm şunuň destgir bolup gelenini görsem hem men yşanmaýaryn diýdi. Çünki meniň özüm ýakyn etýärin ki ynsan bilen jiniň özi hiç birlasinde mukabele edip bilmeýär, men pikir etýärin ki bul kaýsy bir jin bolsa, bul kaýsy bir diw bolsa diýdi. Indi men hem öz bar zorumy takatymy urup göreýin diýdi. Şuny aýtdy-da, aýagynyň aşagynda bir tatary aty bardy. Ol atyndan düşdi, aýtdy ki, meniň aýagymyň aşagyna bir araby atymy getiriň diýdi. Ki ol aty köp bir daýaw, çapagan, kawy, pugta aty bardy, ony alyp geliň diýdi. We endamlaryna iki gat zire kala giydi. Ikilenji gatynda niginler bardy we pugta-pugta demirler bardy. We Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu ta'ala anhuny gorkuzmaklyk üçin täjini hem kellesine giydi. Amma uruşda täç giyip uruşlan ýokdy, lekin bul täjini giydi, meniň täjimden mer'ub bolsun, gorksun, tylla täji bardy. Muny hem kellesine giydi we arabi atyna mindi. We munuň özi hereket etjek boldy şo pillasynda Ummanyň walisi, Umman diýen memleket iki şüble eşidýärsiňiz. Şol hem Şamyň tahti tasallutynda te, şonuň bir welaýaty te. Ummanyň walisi adyna Astafan diýerdi, Astafan. Bol öz atyny çapdyryp geldi. Gelip, Wurdanyň atynyň üzeňňisinden, aýagynyň ýanyndan bir öpdi. We aýtdy ki, Eý bizleriň sypahsalarymyz, siz eger baryp, şikest diýasaňyz, onda bol lekha leşgerleriň hemmesi şikest diýer diýdi. Şol jähetden siz mukabala çykmaň, maňa ijaza beriň, men mukabala edeýin, amma meniň bir şertim bar diýdi. Eger men siziň intikamyňyzy, ogluňyzyň intikamyny alyp, şol janyby mukabylyň, Kellesini siziň alyňyza getirsem ýa özüni destgir edip getirsem, maňa näme berersiňiz? diýdi. Wurdan aýtdy ki, Saňa men öz gyzymy bererin diýdi. Astafan aýtdy ki, Näme şahydyňyz bar? Aýtdy ki, Mana şul yzymyzdaky leşgerleriň hemmesi ki eşidip duranlary bar, şul eşidip duranlar şahyt. Ki şular şahyt we guwah, men aýdan gepimden gaýtmaýaryn, sen wagty ki şol meniň mukabylymdaky meniň katylymdan intikam alyp berseň, men öz ýahşy görer söwer gyzymy seniň nikaňa bererin diýip şo diýdi. Astafanyň özi gaty hoş boldy, begendi. Munuň özi özüni musallah edip, misli bir oduň şolasy şekilli bark ýanak bolup, Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu anhuň üstüne naýza we gylyçlaryny alyp hüjüm etdi. We soň Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu anhuga ýanragyna baran pyllasynda gylyç bilen bir war urdy we zabanyndan bir Rumy jümle agzyndan çykdy Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu anhu oňa düşen ýokdy. Amma taryhyň kitaplarynda ýazan ki onuň manasy şul bolýardy ki al menden mana bul tohfany menden mana bul tohfany al diýip tiz bark ýanak bolup gelip bir war gylyç bilen Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu anhu urdy. Çünki Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu taala anhu. Bilýärdi uruşyň taktikini, bularynyň özi özüni bir hile bilen, çalaklyk bilen munuň waryndan beç etdi, munuň gylyjy degmän hata gitdi. Soň munuň özi Boýnuna salyp asylanty diýer. Şol salyby gözüniň üstüne goýdy, maňlaýyna goýdy, depesine goýup, agzy bilen öpüp, birazrak bazy gepleri aýdyp, Hazreti Zerrar ibn Azur razyýallahu anhuň üstüne ýaňdan hüjüm etdi. Hazreti Zerrar ibn Azur razyýallahu anhu aýtdy ki, sen öz salybyňdan, öz batyl hudaňdan eger seniň özüň medet dilýän bolsaň, meniň özüm öz hak Perwerdigarymdan seniň mukabylyňa kömek we nusrat talap etýärin ki, her bir hajatmendiň hajatyny purra etýär, her bir zaif we natawanyga kömek etýär meniň Perwerdigarym, men öz Rabby Aziz-u Kerimimden meniň özüm kömek talap etýärin diýip Hazreti Zerrar ibn Azur razyýallahu anhu munuň mukabylasyna amada boldy. Çünki ýadanty 30 nefer Rumy leşgerlerden katl edipdi we Tibriýanyň walisini hem katl edipdi, Saatha onuň bilen mukabyl edipdi. Bul üçlenji sapary Tikikop ketdeken bir pahlawan bilen mukabyl boldy, gaty ýadawdy. Bazy hem bularynyň özi Allah subhanahu we taalanyň kuwwaty bilen, Allah taalaň nusraty bilen bol jany mukabylyna Astafanyň üstüne hüjüm etdi. Bilahyra ikisi hem maharaty jeňgilerini we taktiki jeňgilerini görkezdi, iki tarapyň neperleri garaşyp, muntazir bolup durdylar ki, indi kaýsy palawan ýykarka we kaýsysy bularyň maglup bolarka, kaýsysy galyp bolarka diýip. Hazreti Zerrar ibn Azur razyýallahu anhu ýadawrakdy. Şol jähetden bular onuň mukabylyny def mukabylasyny, onuň hamlesini gylyju naýza bilen ki war etýärdi, şony def edip, azajyk sustrak mukabyl etýärdi. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu safyň alynda durdy. Belent awaz bilen gygyrdy, Eý Zarrar! Bul zaýyflyk näme üçin? Bul kemzurlyk näme üçin ki munça urşa tul berip otyrsyň, muny uzaga süýüp otyrsyň? Aýa Allah Taalanyň fathu nusraty seniň bilen dälmi? Aýa Allah Taala saňa kuwwat-u takat beren ýokmy? Aýa jennet seniň intizaryňda dälmi? Jähennem bul mukabylyňdaky duşmanyň intizarynda dälmi? Allah Taala seni görüp dur, hergiz kafiriň mukabylasynda özüňden zaiflik görkezmeginiň diýdi Subhanallah diýiň bawazy bilen. Dilawarlyk bilen merdanawar hamletginiň we hiç özüňden sustlugy, zaiflik görkezmeginiň diýip bilen dawazdan Hazreti Halid ibn Welid radhiyallahu anhu gygyrdy. Zerrar ibn Azur radhiyallahu anhuň gulagyna Hazreti Halid ibn Welid radhiyallahu anhuň fermany, peýamy gelenden soň munuň bedenine bir täze ruhiýe tapyldy. Täze kuwwat peýda boldy. Bularynyň özi ýaňdan täze kuwwatu, täze ruhiýe bilen Astafanyň üstüne hamle etdi we onuň eden hamlelerine jogap berdi. Bil-ahyra bul ikisi şunça gaty mukabyl etdiler ki, ikisi hem Tamamy bedenleri derler syrygyp, derden ýaňa gark bolup, atlary aýaklarynyň aşagynda ýadap galdy. Soň Astafanyň özi aýtdy ki, Zerrar razyýallahu anhuga, atlar ýadaty, gel atlardan düşeli we pyýada mukabyl edeli diýdi. Amma Astafanyň özi gaty çal edipdi, çünki munuň gulamy bir täze nepes aty alyp munuň ýanyna gelýär ekeni. Eger Hazreti Zarrar razyýallahu anhu atdan düşürip bilse, özi hem atdan düşüp bul täze nepes, häli täze gelen daýaw ata münüp bularyň üstüne hüjüm etjek eken. Şul çansda aýtdy ki, ikimizem atdan düşeli, pyýada mukabyl edeli diýdi. Hazreti Zarrar razyýallahu anhu munuň aýdanyny edip, garypdy ki atyndan düşse, amma gördi ki, onuň gulamy bir täze nepes aty julawyndan tutup iýdik gelýär. Muny gören ugra Hazreti Zarrar razyýallahu taala anhu şol ata tarap öz atynyň julawyny döndürdi dänigim şoňa tarap hereket etdi. Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu anhuň aty ýadanty, munuň aýagy aýagyndan aşan ýokdy. Hazreti Zarrar razyýallahu anhu belent awaz bilen atyna hitap edip aýtdy. Tamamy şol al safdaky leşger-i islamyň özi bularyň aýdan gepini eşitdi. Taryhda bul peýamyň özi ýazylan. Aýtdy ki, Eý meniň atym, halaça maňa wepadarlyk etdiň. Eger ýene hem bäş dakga. bir azajyk fyrsat, ta şol ata ýetinçä maňa wepadarlyk etmeseň, özüňden kuwwat-u himmet görkezmeseň, men kyýamat güni Muhammedur Resulullanyň huzurynda, eger meni duşmanyň girine goýsaň, senden şikaýat ederin diýdi. Wagtyky atyna şul hitap etdi. Atyň özi bark şekilli muňa bir täze jan peýda boldy. Täze bir ruhyýa peýda boldy. Atyň özi bark şekilli özüni bul gulamyň getirýän täze atynyň ýanyna ýetişdirdi. Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu taala anhu atdan böküp düşüp, bul Astafanyň gulamyny katl edip, munuň getiren atyna özi mindi dänigem, atynyň jylawyny üstüne taşlap, musulmanlara tarap, leşger islama tarap atyny haýdap goýberdi, bar janawar, bargynyň sen dem rast etginiň diýip, Allahu ekber diýiň bawazy belent. Wagty ki Astafan gördi ki, gulamy katyl boldy we täze gelýän, täze nepes ata hem bul jany mukabyl tasallut etdi. Munuň ýüregine gaty gorky geldi, indi men-hä halak boldum. Indi meni bul adamyň özi katl etýä, çünki owaldan hem olaryň Kuwwat-u takatyndan, mukabalasyndan agahdy. Astafanyň özi bil-ahyra Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu anhunyň mukabalasyna hiç durup bilmedi. Özünden difa etýärdi, amma gylyç urmaklyga, naýza urmaklyga munda hiç kuwwat-u takat galan däldi. Bil-ahyra bular şul tertipde mukabala edip durdy. Garypdy ki Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu taala anhunyň özi muny katl etse. Munuň özi atyndan düşüp, yzyna tarap gaçdy. Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu taala anhu hem atyndan düşdi dänigem, munuň bilen tenbe-ten mukabyl etdi. Ana şo pillasynda Wurdan gördi ki, bul Astafan ketdeken sipahsalary hem katyl boljak. Bul fawran neperlerine aýtdy ki, on neper, her kança daýaw şahsawarlardan meniň-de amada boluň, tizräk baraly, Astafany mukabylyň girinden halas edeli diýdi. Wurdanyň özi bark şekilli on neper daýaw neper bilen Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu anhuň üstüne hüjüm etdi ki, bularynyň özi hiç gorkman bul Astafan bilen mukabylasyna dowam berdi. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhunyň özi Bul wakyany, bul karyzary görüp otyrdy. Wagtyky Wurdanyň on nefer bilen munuň gaýdanyny görüp, safdan çykyp gaýdanyny görüp, Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu öz leşgerlerine hitap edip aýtdy ki, Zarrar ibn Azury duşmanyň gerinde goýmaň. Iki nefer mukabyl edip otyrdy, bizler garap durdyk, amma on nefer başumuly kellesine taç giýen şolaryň sypahsalary Wurdan men pikir etýärin ki bul hüjüm etdi, sizler hem on nefer hüjüm ediň diýdi. On nefer amada boldy. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu özleri Musallah bolup, naýza we gylyçlaryny eline alyp, on nefer bilen bile Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu anhuň ýanyna ýetişdiler. Wagty ki, Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu ýakyn gelip, aýtdy ki, Eý Zarrar, saňa beşaret bolsun! Allah subhanahu we taala saňa saadat we nikbahtlyk berdi. Gorkmagynyň Allah taalanyň nusraty saňa geldi diýdi. Subhanallah diýip owazy belent. Wagtyky iki tarapdan on nefer on nefer başumuly sipahsalarlar bilen mukabele boldy. Musulmanlar hem saflaryny gurşap, kafirleriň daş töweregine bularyň özi hem aýlanmana başlady. Bil ahyra Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu taala anhunyň özi Wurdanyň mukabelesyna baryp aýtdy ki, bul iki nefer öz halatyna goýgynyň, sen eger mukabele etjek bolsaň meniň mukabylyma gelginiň diýdi subhanallah diýip owazy belent. Bil ahyra Wagty ki Wurdanyň özi gördi Halid ibn Welid razyýallahu anhu mukabela çykan, amma Wurdan tenbeden mukabela amada bolmady. Wurdan yzyna tarap garap leşgerlerine aýtdy ki, hemmäňiz deste-jem'i geliň diýdi. Bil-ahyra leşgerler deste-jem'i geldiler. Musulmanlaryňam leşgerleri hüjüm etdi. Çar tarapdan uruş başlandy. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhu her kança köşi etýärdi ki, özüni Wurdanga ýetişdirse, amma Wurdan her kança özüni öz bodyguardlarynyň ortasyna pena etýärdi, özüni ortaraga alýardy. Bil-ahyra mukabylanyň özi umumy tarykada leşgeri islam bilen Rumy leşgerler leşgeri kuffaryň ortasynda şuru boldy. Bil-ahyra Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu taala özi atyndan pyýada bolup, destbe-dest, tenbe-ten bolup, Astafan bilen mukabele edip durdy. Amma Astafanyň özi şunça bir kawy haýkeldi. Munuň kawarasy ketdekenti, jesamaty bardy, semizligi bardy. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu köp bir arryjyk, bir ýeňiljek adamdy. Muny her kança muny göreş tutan pillasynda zor urdular, lekin hiç jaýyndan gymyldadyp bilmedi. Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu taala anhu asmana tarap garady Parwardigara, seniň ryzalyň üçin mukabele edip otyn. Seniň üçin tamamy öýlerimi, zindegimi, jaýlarymy terk edip seniň ryzalyň üçin geldim. Seniň nusratyň bilen, seniň kuwwatyň bilen, seniň fathyň bilen, seniň izzet bermekligiň bilen mukabele etýärin. Bolmasa men bir ajiz bendäň, mende hiç kuwwat u takat ýok ta wagty ki sen kuwwat bermeseň. Allah subhanahu wa taaladan kuwwat diläp, bularynyň özi Astafany gujaklap göterdiler. Fakat bir maýda oglan göteren şekilli muny şanasyny kiptiniň üstüne aldy. Wa Allahu Ekber diýip, muny gaýtaryp ýeriň ýüzüne urdy danigim, synasynyň üstüne çykdy Allahu Ekber diýen bawazy belent. Bul Perwerdigarymyzyň kudraty kamylasynyň alamaty nyşanasydy. Öz has bendelerine şu rakam has wagtlarda Allah Taala öz kudraty kamylasy bilen kömek nesip etýär, fethu nusrat nesip etýär. Bil ahyra bul ýere düşenden soň Hazreti Zarrar ibn Azur radıyallahu anhu munuň sinesiniň üstüne çykandan soň belent awaz bilen Wurdanyň özi öküz şekilli gygyrýar ki, o tizräk meniň kömegime ýetişiň. Meniň janym hatyra geldi. O meni katl etjek bolýar. Tizräk meniň dadu ferýadyma ýetişiň. Maňa bu musybatdan nejat beriň diýip, belent awaz bilen bar-bar gygyrýardy. Amma Hazreti Zarrar ibn Azur radıyallahu anhu aýtýardy ki, Eý bedbaht, eý kafir, eý diniň, Kuranyň, Islamyň duşmany, bu gün meniň elimden saňa kim nejat berer? Sen musulman bolmasaň ki Allah Taala saňa nejat berse, bu gün seniň sipahsalaryň, bu gün seniň bodyguardlaryň, bu gün seniň gruplaryň saňa nejat berip bilmeýär. Meniň elimden saňa hiç kim nejat berip bilmez diýdi. Hazreti Halid ibn Walid radıyallahu taala anhu bularyň bu guftugusyny eşitdi. Hazreti Zarrar ibn Azur radıyallahu anhuga aýtdy: "Tizräk işini tamam etginiň we sen özüň meýdany karzardan çykyp dem rast etginiň. Indi mukabalanyň özi umumy şuru boldy" diýdi. Hazreti Zarrar ibn Azur radıyallahu taala anhu munuň kellesini kesjek billasynda Rumylaryň özi gaty şowkun etdiler. Leşgerleriň özi gaty hüjüm edip geldi, geldiler girinden halas etjek bolup. Amma Hazreti Zarrar ibn Azur radıyallahu anhu olaryň hiç gaýsyna wagt bermän gapdalyndaky hanjaryny çykaryp, ol zalym Astafanyň kellesini kesip we munuň kellesini şu meýdany Karizarda taşlady. Amma şunça gan köp akdy. Munuň özi şunça ýakalaşdy ki, Hazreti Zarrar ibn Azur radıyallahu anhuň tamamy endamlary gana bulaşyp galdy. Ne pikir etdi ki musulmanlar, şaýat ki Zarrar ibn Azur şehit bolan bolsa, ýa munuň özi katyl bolan bolsa, çapalak geldiler we muny göterdiler, görseler sihatu salamat, fakat şul duşmanyň Gany munuň endamlaryna bulaşan-u, munuň kärlerini şu rakam hemme ýerine gyzyl gana bulaşdyran Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu tanhuny alyp bardylar we muňa aýtdylar ki, sen bir sellem dem rast etginiň, ertirden bäri seniň özüň ýekeje mukabyl et ýörtüň, Allah Taala saňa fatih berdi, nusrat berdi, iki sany ketdeken sypahsalaryny katl etdiň, 30 nefer kafirlerden her kança şahsowarlaryny katl etdiň, Allah Taala seniň Bul eden jihadyňy Allah Taala seniň eden bul mukabalaňy öz dergahynda kabul etsin. Sen bir dem rasty bolup ondan soň gelginiň oňaça bizler mukabyl ederis diýdi. We şul tertipde Gumsan uruşyň özi, umumy mukabalanyň özi Urdanyň takryban 2 lek nefer leşgeri bilen musulmanlaryň 40 müň nefer leşgeriniň ortasynda jaryte inşaallahul aziz galan wakyýa taryhy wakyýalaryny aýanda mejlisde huzurlaryňyzda beýan ederis. Allah subhanahu we taala hemmelerimize sahabeýi kiramlaryň bul gaýratyndan, bul şahamatyndan, bul imany kuwwatlaryndan, bul taryhy wakyýalaryndan sabak alyp, bizler hem gaýraty imany bilen öz din we imanymyzdan, mesjid we medresämizden, ulama we tulabalarymyzdan difa edip, jihad fi sebilillah, elaý kelimatullah üçin kurbanlyk bermeklige towfik we hidaýat nesip etsin. Subhane rabbike rabbil izzati amma ýasifun. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin.